Sen kim? Nireden? Täze zorayda. Düşünmedim. Sen kim? Nireden? Şu soru hem meksten soraya aydana. Tanımadın. Men aydımçı Ahmet Orağuluyev. İlçinne Ahmet tapılam diýdiler 2020-nji ýyla çenlen. Nur Muhammed Meret falipany da kanady. Soňam damdam aýdymy çıkaramdan soň Ahmet damdam diýdiler. Betbeli plagiat şowu gördüňmi? Göremek. Soňky wagt täze aýdym çykanak. Daşa ýurtda çykan aýdymlary beýeneň okma? Halaň okma? Begen ya. Ýöne täze çıkaryan aýdymlaryna dälle men şu öňkü brend bolan aýdymlar bar ha. Açyn Bony Muruppowynyň Rasputinian aýdymyny moda diýip aýtdym. Lambadan ýöne öz adyny goýdum, Lambadan aýtdym. Pitbull bilen Jennifer Lopez'ın aýdan aýdym. Umman diýjek bolýanym, gatyr gownumy jaý bolmasa perewod edemek geçiremek. Ne dip düşünýäň? Haýsy aýdym perewod etmeli, haýsyna zirze bile zyňmaly. Aýdymy dinläňde ilki bilen özüňe täsir etmeli. Soň meni ýagny maslahatlaşýanlarym ma olar bilen olaryňam iki bölünýär. Biri ilmidama meni kritika wagt edip ilmidama meňe belli edip berýän adamlar. Beýleklerim men gollayan adamlar. Şolar bilen maslahatlaşýan. Aýdymlaryň sözlerine aýdyn ýazýam. Aydın pikrem var. Gatul täsir edip yaş kelle, yaş beyni, yaş düşünce öz dinleyijiler bilen dinletmek üçin kakıştırlar, goýsaň düşünürler. Biraz dilim az ütkötde bilýärmi? Doğru ütkanakda käbir yaşlaryň öz guruluşýan dilleri var da, şo dillerini düşünmek üçin men aýdymna maslahatlaşýan. Yo, şa sözlerini ütketmen şo duşulyny aýtsaň näme? Sen maňa sag bolsun niýde beter dostum. Köp dinleyijilerim sag bolsun diýip durar. Ustan dogry dämi? Mugatça perewod edip dur. Ya haýsy gownuň ýaramady aýda. Amma gownuň ýaramady bolsa men bäri sagradym ama ýokdula bolany. Aýdyr darşy. Menem aýdymçy karýerama başlajak bolýan. Şonuň üçin täze rubrika, Sagatlar berilýän. täze rubrika. Damdam bilen avda. Men şu wagt aýdym goýjak 3 sany. Şolaryň birisini bir eýlep alaly. Bolýam. Bamy bir dinläp bolýam şu wagt. Owa. Hani? Birinji aýdym. Gowurda özüm aýtsak. Güzel. Näme üçin? Aýtdym ha. Aýtdyň uje. Hit hoppa kaptanny. Näme? Hit hoppa kaptanny. İkinci aýdym. Ýöne gönler himmetine de başga bir aýdym bilen garşdyrdym muny. Bir aýdymdan iki aýdymdan bir aýdym ýatadym. Maşap etdiň. Awa. Et. İkinci aýdym dinläli. Ola gitti. Munam al. Zagarlyň o. Bony moda diýip çykardym muny. Bony Muruppowynyň Rasputinian aýdymy. Moda diýip çykardym. Gitti bu da. Her döwürde bir moda diýen zat, hemmeler onuň şeýle bir haýrany. Aýtdymy? Be. Üçüncü galdynda. Har görün. Gotta go, ain't got time. Quick goodbye. Got tickets, money, got time. Menmi? Şol aýdym, aýtdyňmy? Ýok. Men aýdaýyn gowaýdym eken. Eýlese bolýam. Gowaýdym, biraz göne nem etmeli ama. Sözlerini ütketmeli. Awa sözlerini ýa ritmine de biraz başra gitmeli, uzak gidýär, ýadatmaly. Çaltsak nem edip aýtsak zadyny geçmeli. Hey, Introsu gıska olmalı. awa hey, saňa diýäne. İňlemeli köp saňa diýen ýalyrak sözlerim goýsaň boljak diýär. Goýber başga yer barmy? For some fake people that keep on calling my phone.
Yeah, mach een miljoen en heb jij binnen met bro. Sen milyonlar yadadın mı ya? Sen milyonlar yadadın mı ya? Dip şunu yalarak bir şunu yalarak bir anjagrak qıydın. Zaten yok mal milyon pullum değerlerde most rozadır güller. O şeyler anjagrak qıylar. Ya da bolam olardan. Gep ya da maktal on qallığı kaprizne. Tema tapmalla. Şu tema layıqlığım söz koymalı. Короче, alsa bolar şu aydım da. Arkayın alıp bola. Men onda alıp aytacak. Eger aytmajak bolsaň, bu bas öňümde işläp oturan atlanma. Maňa berersiň de, aydarsyň da, alamak aýdy berdi diýip aýt, özüm aýtjak. Gürleştik. Böyle. Täze ýylda Ayaz baba senmi? Yok. Ayaz babany ýöne etip bolsa çağırar. Dam sadynyň bar ýerine, o Ayaz baba da geler. Näme üçin diýsen, on men edir bir küçükünlükde toydu. Bir şow menler Ayaz baba geltilmi, Ahmet dam diýerler bolny. Özüň marada dogry atlar aýtsaň bir özüň marada gurun berden hilip eteler diýär. Ýöne şo taýda gördüm de, beh onu diýdim, indi büýülmen diýdim. Geçen ilem çağılan Ayaz babasy, olong dam dädesi diýip bir şunu ýalyr açyk bir böle çyklar etdik. Sebebi çağılar gowy kabul etdi. Hasam. Ayaz baba bilen bile barar senden edip bordum. Oğluna näme sogat taýynladyň? Oğluma mara bir gowy, men tek hiç kim bilen duet etmedik bir gyýy, ýaş gyýy bar. Şoň bilen klibini edip ýörüs. Gowaýdym. Ol ýöne söýgaýdymy. Işta dinlenýän aýdym da. Öýüň bezediňmi? Täze ýyl kepini berdiňmi? Aýny şu wada şon pikirlenip oturýan şu taýda. Gownemy bar eken bol näme indi sen bilen tanışdyk. Bedet bolýarmy? Awa, bossan konsept bar. Her türlü yolkalar, her türlü bezekler. Prosta islen zadyň bar. Garan bar, ýagşan bar, günen bar, yolkayan bar, Ba. yıldızlaran bar. Onu diň adam da maýdaýmal bolýarsa bile. Bolýa. Gaty bolken. Bir gezek jaň edýän, öýüňe prosta Novogodny etip gitýärler. Onu wara men şu ýyl wara göçönme bir ýylla boldy da, netip bolsa ýetgeçürak bellemekçi, ökman ýüztür. Bossan Konsept. Wajyp soruklara geçäs. Afterskaydym indi haçan çykýar? Afterskaydym düýnem bir gize toýdan soň gidip bir afterskaydyma goly soýdum. Ýöne olaýdym bilemok, näle kabul ediljegini. Köp aýdymçylar, gowy aýdymlar çykarýar bolýar. Belli bir wagt bir şunu ýar gidýär, ýöne şunu ýalmadan şunu ýapdy. Dam ýaly eýle beýle ýar şunu ýaly gaty bir ýaýranakda. Afterskaydymlar netip boldy çykýar, ýöne ýanky siziň diýen urwiningizde mene tek pikir etip görmek halk ýanky maştapny giňişlerini kabul eder öýdemek. Bolup biler. Ýöne tek bilemok, kimden çykjak ol afterskaydym bilemok. Çıkanlardan top 1 afterski aýdym. Bir killikde şu damdan öňrä aýtdym, az gally. Men öz dinleýijilerim bar bir öňkü dinleýijilerim şonu dinlediler. Aslında wara, aslında men milli aýdymlar bilen, halk aýdymlar bilen, afterski aýdymlar bilen köpçüligi dinleýijilerimi tanıştırmak. Daha çünkü bu onim aydymy yaşlar bilen aktı. Başta ben aýdym Muhammed, ay kakı bul aýdymy diýdim. Bileýin nä diýdim. Menem sen diýdim. Sen siziň ýaşyňyz üçin aýdymlar aýdýan ýöne öňkü ýaşdakylarym diýdim. Bara diýdim. Olaryň diýişim ýaşy öňkü ýaşdakylar gollady. Şeýdem bara bularam şo muň düýü damdam dinlenen soň beýle kaýdymlarym dinlenmegine kömek etdi de. Şolar. Türkmen rapda kim Karol? Şu Karol sözünü wara aslında sungatda mene bir kan bir her sözüň diýilýän ýeri bar da. Misal üçin daýhançylykda bir zat diýilýär. O saat çapykty var diýilýär. Dogry dämi? Bagçylykda halipa diýip bilinler, ustad diýip bilinler. Ýöne mene kan bir aslında şu söz Karol sözüni kan gollamak, goýuramak. Ýöne ustad oglanlar bar. Öz dinleyijilerini tapan oglanlar bar. Täze çykan oglanlaryň içinde hemme köp ýaşlara öz aýdymy dinledip bilen oglanlar bar. Valet bar mı arasında? Karta
Mene yok. Mene onu alaktadı. Zoğam verip veretim gelene. Aslında Valet, Karol, Dama, tu stöldürken özüm goworum. Halifa dip bolur, fat dip bolur, zehirli dip bolur, talantlı dip bolur. Modo aşwat köp dinlenýär dip bolunur. Nasyonal rafatlar dip bolur. Fanlarından gelen iň gymmat ýa-da iň gowy sowgat näme? Menim mara öz dinleyijilerim tarapyndan bir ýaňyr başladym bolum maşyn sowgat edildi. Näme maşyn? Suat min pörüm Ýewropeka. Şunki gelen O Ýewropeka. Ýöne 3-4 tane oglanyň näme üçin oýal maşyn padark etdi? Kim padark etdi? Ferit olara edilmeyen soňky dinleyijilerim däl olar. Olar ilki açandan märe hyzmat edip nemet börün dinleyijilerim öldüri. Aýna 40 ýaşa gelýän açandan märe halka hyzmat edip bördüm. Bunu biz sana dam üçin beremiz ok. Moda bolanyň üçin dam üçin ilkler dam goýun etmeçilik däl. Moda bolanyň üçin näle bize şuada sen nemetdiň goşşuly nawa diýdi 4-5 sany olan bol. Nawa maşyn sowgat edildi. Ondan başga telefonlar, o mukaddes yerler käve, ziyarata, umman var dinleyici. Olam sowgatdy. Hawa, faworsun al, so men alkiden, file hormat edip alkiden, ağalamyň ýaşlyk bolsun, Allah olardan razy bolsun. Her kime inşallah nesip etsin. Başga da gatken sowgatlar boldy. Telefonlar, başga da näýilek? Egin eşikler, mikrofon, damdan mikrofon. Neumann Grup nemetiniň kampaniýasynyň. Tuğulum var sowgat kän boldy. Ýaxşy goşunugy näle seredýän? Ol oglan mara öz käriniň usady fakat zähmet söýür oglan. Ol bara göçümleri dogry göçüp bilýän durmuşda göçümler dogry göçüp bilýänini ipade edýän. Häzir hemme gepleşi görýär şoň haçan wagty bar diýen o. Haýsy zat moda bolsa, haýsy zat trend bolsa, şoň gapdalyna hükman özüniň şonuň hasam dawarlanmaklygy üçin özüniň öz tarapyndan şowuny bilýän oglan. Şoňa arasynda da mesela reklamalaryny, özüni gazanç seçmesini radyny, ýa bolmasa bir tanyk tanış bilişiniň bir o moda adamlar, trend adamlaryň içine onu ýalyny goşdurup şolaryň tanalmagyna da kömek. Umman öz işiniň kärini usady. Top 3 Türkmen tamada. Alp barjylar şuwat tulemy alp barjylaryň hemmesem bir özüniň gepleş ýollaryny ütgetdiler. Hemmesem gowy mene plan. Haýsy bilen toý gyzykly geçdi. Men wasagatlaryň rak edilýär. Haýsy bilen gyzykly geçdi. Şonu men ökärini usada taply. Şo üçüne ýaxşy goşunup girýärmi? Girýär. Bugün studiýada oğlunam bar, dogry Var, dämi? var. Şonu çağırıp bilesmi? Aýdy Muhammed, gel oglum. Oňa da 1-2 san sonra göreli. Berelim. Pasport adyň näme? Aýdy Muhammed. Ay malades tüveleme. Ýagdaýlaryň gowmy? Gogo. Ay malades. Okuwa barýan? Awa. Näçilige gutarýan? 4'lük 5'lik. Ay malades tüveleme. Tez ýylda. Men ýerlerim var. 4 Var mı? uzun dedim de. Täze ýylda näme diýen? Konsertler etdim. Öýde bolýan. İşleýän. İşte. Ay malades. Tüveleme. A kanikulda adahat eden okma? 7 deyince alýas. Niýe de dinjalýan? Awada da öýde. Daşa ýurdam gidesin gelem. Gidýär o. Şu kakaňa aýtdy, daşa ýurda al gitjek diýe. Gittim. Menen bolsa liman turizm bilen gürleşip berjek bolan vizalara. Gidiýänmi? Ulaşır. Şu anda liman turizm bilen gürleşip berjek. Daşa ýurda gezelenje gidi geliňler. Bali. Basan konseptden bir sowgatçylar bar. Täze ýylyňyza. Olar hem studiýa beriňler. Konsept. Esip etsin. Sağ ol. Täze ýyllaryňyz täze ýyl bolsun. Sağ ol. Bratok, sağ ol.
Diýleňize, hormatyňyza şey edip gepleşiňize çağıryňyz üçin tawordan aýdýar. Tügelimi görýär gepleşikleňizi. Öz boluşly hiç kim kämeňi demeýän obrazyňyz bar. En kim nereden? Şoňa ödýetdik. Tüveleme toylaram yanıp dur da. Hudaýa şükür. Şu adam toýdan geldim. Yaman geç geldin diňe. Şu boşadym da. Bolsan konseptim yapıldı. Indi köçede almaly bolýas. Ay. Näme etjek da? Şeýle de işim şeýlerek. Halkyň hyzmatynda da. Günüňe damdam aýdymy näçe gezi gaýdýan? Ay kendir. Ken edýän. Toylarda bir tuşka edýän diýerler, şonu özüň edýänmi ýa kaskadyor barmy? Özüm edýän. Şu Kaskadyor ýok da. Yok. Şu yerde de gorkat bilecek yani. Bu at yer değil. Tam orkada yani. Gijelere damdam diýip oýanyp çağalaryňy gorkuzaň okma? Näme? Näme diýjek bolýaňyzy? Bir ýelek soraglaň, bertuşka, düýşürýän. Eýgilikmi? Alamy. Başka soru geçeli. Başka soru. Ödüňe gowy şey istek. Döwletjan näle seredýän? Adin çıkýanmy? Döwletçan mara. Adina. Ayol olan sportsmen olan fiilagym olurum. Ol oň ýeňişi bütün Türkmen ýigitleriniň, bütün Türkmen halkynyň ýeňişi diýdigen bolýar. Abi gördüň soň çykyşyny Türkmen donyny, baýdagyny Allah egnine. Şu bilen hemmämiň buýsanjymyz şu. Hormatmyly döwletçana. Üstünde bilen gutlaýan ýeňişleri mübarek bolsun. Mundan beýlegem diňe ýeňişli adam. Pep diýen dostum bar. Şol haçandan beri aydymçy bolasy gelýär. Ýöne sahna çykmaga utanýar. Şoňa bir maslahat beräý. Nädip sen ýaly uwerni sahna çykyp dans oynamaly, aydym aýtmaly. Bu näme? Kim bi? Bugün ýağış ýagamyş. An maňa ýokmy? Zontik özüme tuturdum ýene. Ýanky soraňy ilmi damy özüňde köp işlemeli. Uffat halipalar görmeli. Ýaşlardan hem almaly. Umman esas anam özüňden bolmaly. TikTok'da kommentler okaýanmy? Özüňe täze karar bereň okma? Men dogrusy öňem aýtdym ha. Köplünç okamak ýöne Halit Kawat Aýdym Muhammed oglumy Aýdyn zan öýrediýär. Onuň internetden, Instagramdan ýagny TikTok ähli platformalardan ay olaýdym aýt, bulaýdym aýt, on diýip käwadam ýagyny gün qakyňa şunu aýt, näme diýär, qakyň ýalyk näme. Şular bolmasa köplünç näme diýär? Milyon tane adamın içinde, ya 10 milyon tane adamın içinde, ya 10 bin tane adamın içinde 5 tane fethi eşitýär mi sen? Eşiterdin mi? Şoň üçin mekan olur, ünsferem o. Blitz soruklara geçäs. Men sorak berense maksimal netice cevap bermeli. Böyle. Jeytin Urmy ýa Ýakşy Goşunow? İkifemle. İkifemle mi işleştim de? Ýa birisini almaly. Yok. Men şu ikifem taýlajak. İkifemle mi işleştim? İkifem öz urundan zehin. Öz etmeli işini edip bilýärler. Afterski aýdymmy ýa plagiat? Haýsy meşhurluk getirdi şol. Damdammy ýa Van Damme? Damdan bolmadyk bolsam men Van Damyň bertuşkatyny edýänmi bilmezdiler. Umuman damdan men umuman karieramy, umuman özüm tanatdy. Ol Allah Taala'nın nigmaty. İkisem gowy. Şeýle bir kıynaý, ýaman deginişdirmäň gördüm. Gepleşýem, seniň legendarny şu Damdam aýdymyň bilen jemlesek, gaty gowy bolardy. Ýerine ýetirip berseň. Janyň sag bolsun. Ýanymda hemme adam. Mikrofonuň hem aldın. Bu da şu soğuk edilen mikrofon. İlleçlemede de tomaşaçılamada da görkezeli.
Gepleşe tayin gelipsin. Tayin hemişe men tayindirin. Sonra o da adam şeyle de bolmaly. Yene dam dam, dam dam, dam dam, yağış yene dam dam, dam dam. Yağışan başladı o, yağış yene dam dam, dam dam. Bana da tutay dostum, tut da bana da, yağış başladı. Yağış tut, ay isteyen mi? Tutsana. Tutsana bana da diyen o. Dam dam deydin, damcalarım sana yağıp başladı. Fen mara, yani вообще üstünde bulacak öyle. Tutsana bana da o. Ber. Mehmet Yanım. Ha?